Assalamu alaikum Türkmen Portal web-saytymyzyň mehriban tomuşçylary. Bugün biz gepleşigimizde iň bay tarihi ýurtlaryň bir hakyna gurrun berer. Ol ýurdum Bellissimo Italiano, Italia. Günörtü Ýewropada ýerleşen bu ýurdun diňe tarihi däl, dünýä sivilizasiýasynyň ösmegine goşandy, üren, uly, edeni mirasy edilşeniň ýaly. Gadymy döwürlerden beri Italiýa sunugatyň alymyň hem feudanyň merkezi bolupdyr. Bu ýurt hakda iň gylykly maglumatlar gepleşigimiziň şu sanyny mehribanlar başlar. Gelin ilk bilen Italiýanyň tarihyna göz aýlaryň şu pırsatda dogry dämi? Ählimiz bilelikdir. Elbetde biziň eýamymyzdan öňkü 753-nji ýyl Rim'in düýbüniň tutulan wagty. Ýöne şu döwürde häzirki Italiýanyň duran ýerine Etrusklar, Latin hemde başga halklar ýaşapdyrlar. Uzağa çeken görüşlerim elbetde şondan soňra wagtyň geçmegile Rim olaryň ýerini basyp atdy. Başdaky jijik oga bolup duran Rim soňra waka ulalyp 4 million 400 kilometrden gowrak ýere eýlen äpet imperiýa boldy. Rim'in ösmegi bilen tutuş Italiýa onuň eline boldy. Rim imperiýasy şol wagtlar Britaniýadan başlap müthireçli uzakdyr. Iň ösen wagty bu döwletde 56 million adam ýaşapdy. Oltas dünýäni basyp alan eken gysgaça. Biziň ýamymyzyň 476-njy ýylyna Rim dargap Italiýa aýry-aýry döwletlere bölünýär. Soň bu ýurtlar feodal bölünşik döwrüni başdan geçirip, onuň ýerleri köp sarly basyp alşylary sedip bar bolýar. Ol orta asyrlarda Italiýa dünýä belli şäherleriň watanyna öwürlýär. Olardan Venesiýany, Genuýany, Florensiýany, şeýlekem Pisany mysal getirmek. Bu şäherler medeniýetiň alymyň hemem sunugatyň güllep ösen ojoklardyr. Renesans döwri Italiýada 14-nji asyrda başlapdyr. Şol döwürde ýaşan Leonardo da Vinci, Michelangelo, Rafael hemde Tiziano ýaly bir näçe beýik suratkeşler dünýä sunugatynyň ösmegine uly goşuntylaryny goşupdyrlar. Florensiýada ýaşan Mediciler maşgalatyndan bolan alymlar hemem suratkeşleri howanarlyk etipdirler. Renesans döwründe Mona Lisa, Sixtine Kapellasy, gizlen akşamlyk ýaly şu wagtdan dünýä ýüzüne haýrana galdyrýan sunugat eserlerdir. 19-njy asyryň ortalaryna çenli Italiýa birikmenler. 1861-nji ýylda garaşdyrlyk üçin ençe methowuşdan soňra bu ýurdy Karol Viktor Emanuel I we ikincisi birleşdirýär. Bölek ýaşap öwrenşen halklary bitew döwlet etmek aňsady iş däl. Muny üçin Karola epesli wagt gerek bolýar. Diňe 1871-nji ýylda Rim ýurdun düzümine girip Italiýanyň paýtagty Rim bolýar. 20-nji asyrda Italiýa bir giden finallardan geçmeli bolýar. Ol 1-nji we 2-nji jahan uruşlaryna gatnaşypdyr. Ikisinde de orny bar. 2-nji jahan uruşundan soň ýurdun döwlet gurulşy üýtgäpdir. Öňül monarxiýa bolan bolsa, soň respublika öwrüýär. Döwletiň ykdysadyýaty bolsa güýçli depkinni ösüp başlatdyr. Şeýle we Italiýa Ýewropanyň öňde barjy senagat döwletleriniň birine öwrüpdir. Gelin bu ýurdun tebii gaýratçylyklary hakkynda durup geçelim. Italiýanyň tutýan meýdany 5-den 4 göterimi dağdyr depelerden ibaret. Ol Afrika bilen Ewraziýa tekton plitalarynyň bir-birine degýän ýerine ýerleşýär. Şonuň üçin hem Italiýalılar ýer titremeleriniň beýleki Ýewropalylardan has köp götürýärler. Soňky 100 ýylyň içinde bu ýurtda 15 tane howply ýer titreme boldy. Italiýada 3 tane dünýä belli vulkan bar. Olaryň Vesuvi, Etna hemem Stromboli. Bularyň ählisem hereket edýän vulkan hesaplanýar. Vesuvi ýadyňyzda bolsa Pompeiýa gitip gitmegine sebäp bolan meşhur vulkan. Bilýärsiz Pompeiýa fajialy ýerler. Italiýanyň medeniýeti ajaýyp ýadygarlyklary hakynda näme aýtsak bolar? Bu ýurtun otuň binagarçylyk, nakkaşçylyk, saat, edebiýat ýaly urlarynyň watany hesaplanýar. Italiýanyň nakkaşlaryny, ýazgy şahyrlaryny, binagarlaryny yer ýüzünde tanımayan adam. Meselem, Hudaýlyk komediýasyny ýadan Dante Alighieri italyan diliniň ataty hesaplanýar. Petrarca bilen Boccaccio'nyň döredijiligi bolsa tutuş Ýewropa edebiýatyna öz täsirini ýetirenler dogry. Italiýanyň binagarlyk sunugaty Renaissans, Barokko, Rokoko ýaly stiller döredipdir. Bu ýurdun islenlik şäherlerini gaýtalanmajak kymmatly öwrilen binalar bar. Gadim Rim Kolisei, Rimdäki Panteon, Venesiýadaky keramatly Mark'ın ibadathanasy, Milan ibadathanasy, Garasanasyň bir gepleşikde oturan. Italiýa UNESCO-nyň bütün dünýä medeni mirasynyň sanawyna girýän kymmatlyklaryna iň baý ýurt. Bu sanawy Florensiýa, Venesiýa, Pisa diňi başga da bir giden medeni hemem tebii ýadygarlyklar girýär. Italiýanyň muzeýlaryna, surat galeriýalaryna baryp görüp adamlar gaty geň duýgulary öz başlaryndan geçirýärler. Ol elbetde üýtgeç geňgallarjy waka däl. Hatda Stendhal'ın sindromuny başdan geçirýärlerim bar. Stendhal'ın sindromu bolana näme bolýar? Käbir adamlar suratyn jadylyk güýjünden özüni ýitirýärler. Ondan soň olaryň dem alşy bodulyp, baş aýlanyp ýürek urşy çaltlaşdy. Oňa da elbetde Stendhal'ın sindromy köplenç Florensiýa baran seýahatçylarda ýüze çykýar. Bu şäherdäki 50 muzeýiň islenigine baran adam tolgunyp özüni başga bir dünýä düşen ýaly ataplyar. Suratkeşleň üýtgeşik ihlas siňdiren eserleri tomuşaçylara şeýle bir täsir edýär. Elbetde
hemmemizi görmek arzu ediyor. İtalya aydım satın oturma müfenniyor. Fortepiano, skripka, gitara, organ ine şu tarzı uralların ehli İtalya'da döreptir. Milan bütün dünya modasının paytahtı taplanır. Şu altım. Bu yerde dinavr ulu moda görkezler geçirilmen eğitim İtalya'da Prada, Gucci, Versace, Dolce Gabbana ýaly bir neçe meşhur brendler hem dören yeri. Rim'in iň esasy nişany bilşimde ýaly Kolisey, gladiatorlaryň Kolisey. Ol antyky döwrüň uly amfiteatry. Biziň eýýamymyzyň takminan 80-nji ýyllaryna gurulan bu gadymy desgady gladiatorlaryň söwüşleri davaral şäherler geçirilipdir. İtalya'da Acciaroli adly bir ýetgüş şäher bar. Onuň näme ýetgüş diýseňiz, bu şäherde ýaşaýan 2000 adamyň 300-üniň ýaşy 100-den geçýär. Olaryň her 5-njisi 110 ýaş arka atan eýýär. Adamlar şeýle uzak ýaşamagynyň sebäbi bu ýeriň tebigatynyň kuwaty diýip ataplar. Matera şäheriniň merkezinde bolsa gaýany oýulyp ýasalan bir giden jaý bar. Bu gowaklar şäherine siz özüňizi 5-nji asra gaýtyp gelen ýaly diýip bilersiňiz. İtalyanyň iň üýtgüç şäherleriniň biri elbetde Venesiýa. Onuň binalary ýürüti agaç purtlaryň üstünde durýar. Suw üstündäki şäher adyny alan Venesiýa maşyrly ýa bolmasa paýturly atly hiç ýerde gidip bolana. Elbetde bu şäherde iň esasy ulug italyan gaýıklary. Venesiýalılar olary gondola diýip atlanýarlar. Elbetde bu ýerde iň awraly kärleriň biri gondolierçilik ýani şo gaýykçylyk. Ýagny şol gondolara erk etmegi başarýan adamlar. Gondolierler üçin ýürüti okullar geçilýär. Ýürüti lisenziyalar alýar. Diňe şondan soň olar gaýyga mindirmäge hukuky bolýar. Siz telekeşi önümü öldürüyor. Siz telekeşi önümü öldürüyorsunuz. Ya da hizmet veriyorsunuz. İşte üstünlük kazanmak için size neme gerek? Elbette mahabat. Ol sizin brandinizin tanınmağına kömek eder. Mahabatlar dürlü bolýar. Olun içinde iň netijeli bolsa sosial torlarda goýulan mahabatlar. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetiň üstü bilen siziň mahabatyňyzy görüp bilerler. Türkmen portalam size şeýle netijeli mahabat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur gepleşlerini öz mahabatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmeti isleýän gepleşiňizde goýular. Türkmen portal, netijeli mahabat platformasy. İtalya'da yerleşen Bologna Üniversitesi Ýewropada iň gadymy ýokary okuw mekteplerining biri hesaplanýar. Ol 1888-nji ýylda Oxforddan 8 ýyl öňdürüdipdir. Özüm şu wagtdan dünýäniň iň gowy bilim edarlarynyň gataryna girýär. Şu adam işleýär. Alimler universitetden sözüniň hem şo ýerde ulanyp başlanandygyna tüýsürekden inanýarlar. Italiýa dünýä ilminiň ösmegine de uly goşupdyr. Bu ýurdun alim ornuna ul atşylardan bir giden şahsiýetler alimler bar. Meselem Galilei alimda revolýusiýa etmek başaran dünýä belli fizik, mekanik, astronom. Ya bolmasa Leonardo da Vinci'niň öz döwrüni öňe öýdüp eden atşyları oýlap tapan datlar hakkında bir gepleşigem bir etip tutdy ýöretesiň üçin. Dünýä belli seýahatçy Marco Polo bolsa seýahata gidende täze ýurtlar açyp ulak gündäger bilen suwda garatmaşyklaryny ýoly goýupdyr. Italiýa sportun näkili ünsüri. Köp ýurtlarda bolşýar, bu ýerde de iň meşhur sport elbetde futbol. Italiýanyň iň güýçli futbol toparlar Çempionlar Ligasy ýaly Avriýal halkara ýarşlar gatnaşýarlar, ýeňjem bolýarlar. Bu ýurdun ilaty futbol janköýerlerini tifozy diýip atlanýar. Bu söz tif keseli ýaradyjylar diýmege anlaýar. Italiýalılar futbola bolan söýgüni edil şu kesel ýaly ýokanç hökmünden ataplarlar. Indi Italyan aşgana takynda näme aýdyplar? Mamma mia! Ol öz göpdirligi, öz olşulygy bilen tanalýar. Italiýalılar bütün Ýewropany nahar bişirmege öwreden biz diýip elbetde gürleýärler. Birinji aşgana kitabyň 1474-nji ýylda Italiýada neşirildi. Şoň üçin arkaň diýip bilýärler. Irimişli dürli meweli piroglar, buzgaýma, kofe şolaryň hemmeti Italiýanyň dünýä beren ajaýyp peşkeşleri. Biziň ýurdumyzyň restoranlaryna eberilýän pizza, pasta ýaly ähli tagamlar Italiýada ýeşir. Pastalar biziň döwrümizde 600-den gowrak görnüşleri bar. Adaty Italiýaly adam bir ýylda 30 kilograma çelli makaron önüni iýýär. 19-njy asyryň ortalaryna Neapolda dünýäde ilkinji margarita pizza pişirilipdir. İtalyanlar öz baydagyna margarita diýip atlandyrýarlar elbetde. Sebäbi onda da edil şu pizzada hyýaly renkler bar. Italiýanyň baydagyna 3 tany dik zolak geçýär renkler. Olaryň biri ýaşyl, biri ak, biri gyzyl renkler. Bu renkler bütünlügi erkinlik hem watana anlatýar. Şu üç renk Napoleon uruşlarynyň döwrüne kabul edilip, özüm şu wagtda çelli ýurdun nişany bolup geldi.
Dünya belli tiramisu desertin İtalya'da dörektir. Bu tüyücülüğün adı tercüme edilenine meni koyuk çekke, tiramisu diye bakınlarlı. Bu sözler meni bağlı diye maniyana beri. Şeyle de bu yurdun peynirleri, zeytun yağı yer yüzüne meşhur. Peynirlerin kavrit köş görünüşlerini mata dolap yere gömüyorlar. Şol yerde de peynir ımıklı bişmeli. İtalya'nın en goy restoranlarının köpüsünü adamdan ötün çekmek için asılyan yazılsam yok. Olar yağlı restoranlar özümden külör için diyorlar. Olara dinge önkü müşterilerin çakılı onçu yürüte geliyorlar tapıda. Bizim güllemizde ulanyan senin namamız öz gözbaşında Rim'de dören senin namadan alıp kaydı. Onu bizim eyyamızdan önkü 45. yılda Yuli Caesar meşhur imperator dönüptür. Bu senin namı Julian senin namı sivatlandırılıptır. Son 19. asırda Rim papatı Grigori 13. tədə senin namanı girdiptir. Bu senin nama Gregorian senin namı diyen adı alıptır şu bizimki. Olan bizim şu an kullanan senin namı. İtalyanlar hakkında neye maysak olur? Bu yurdun halkının her 3. adam interneti ulunun ok. Olaram esasen ulu yaşlı adamlar. İtalyanlar için Hua mendiline hem yıkmalhanada boşunu kaldırmak adeti birdat. Olar baran yerine ya birdadiyattan çıkarıyorlar ya şoğun bilmiş birdat. İtalya'da hiç kim hiç yere hovuluğun ok. Bu yerin adamları işe vaktine gelmek diyen daha düğünden bilen oklar deysek yanlışmadık. Gece kalmak onların kanında var. Onlar için duşuğa 1-2 saat geç varmağa melbette giyin zat değil. Şu fırsatta sizin içinizde ne açıdan İtalyanın peyda olanını benzer kuvatta bilip bileyen mehrivallar. Ya da İtalyan deyip adlandıryan dostunuza şu videonu okuman uğradım. Yani İtalyanın paytahtı olan Rim hakkında da durup geçeli. Şu vakit bu şehir 2777 yaşında. Rim öz içinde başka bir devlet sığıyan tek şehir. Ve ne ile böyle ulukmuş o şehir deyip fikir ediyorsunuz. Yok Rim elbette kiçi değil yani onun katı ulu diye adlandırıp bolana. Ol dünyada en küçük devlet Vatikan'ı özünde saklıyor. Aslında Vatikan adır deperin üstünde yerleşen yurt. Rim'de 2000 tane çudurum var. Onların en ulusu Trevi diye adlandırılıyor. Siyahatçılar çudurumları armedip teğen oklayalar. Her heptanin duşanma günü çudurumların suğunu saklap, şoğun düğünlük teğenlerin hemmesini yevra öğürüp, üysiz uzarsız adamları paylayarlar. Trevi çudurumunu zıngılan teğenler 1 yılda 1.400.000 yevra yetti. Kevin de ekleyen. Bundan başka da Rim dünyada en köp vadatxanalı şehir. Bu şehirde vadatxanaların cemi 900 sanisi hareket ediyor. Ondan geçiyor. Dünyada ilkinci sevda toplumu Rim'de dörektir. 150 dukan için niyetlenen bu toplum bizim eyyamımızda 2. asırda Trajan adlı imperator kurduruptur. Bizim güllerimizde de İtalya nekilisiye. Ol hazır Avrupa'nın en üstün iktisadiyetli yurtlarının biri. Avrupa Soyuzu'nun düğünü tutucu. Ol ödün duvarış teknologiyalarının önümçülüğünü kemim ova hocalarının kömögülen dünya iktisadiyetinin möhüm ornu İtalyanı görmäge her yılda epesli siyahatçılarım ona epesli gideci getiriyorlar. Her yılda bu yurda dünyanın türlü küncüğüne milyonlav adamlar geliyor. Olar tarihi yadigarlıkların üstünde suratı düşüyorlar. Hakiki İtalyan pizzasını, pastasını dağıtıp koruyorlar. Karat özler için ütküş tesirler alıyorlar. İtalyanların avtomobili brandları elbette dünya meşhur. Alfa Romeo, Ferrari, Lamborghini, Fiat, hemen Maserati ali bir neçe elbette stilin ve baylığın sinonimine uğrulan markalar var. Design, stil, inovatsiyalar diýilende İtalya bolan ol yılın dünya modasına binagarçylygyny öz täsirini ýetirip durýar. Ine mehriban adamlar ediz watandaşlar İtalyaga gidip gelen ýaly bolansyňyz diýip täsirletdirip umid edýäs, çünki size ýetirmek lazımdyr. Şulardan ibaret bir gepleşigimiz şu fırsatda jemleýät mehribanlar siz bolsa ýene haýsy zatlar hakynda öwrenmek bilmek isleýän bolsaňyz kommentariýa belläp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmak Türkmen portal Elmedamy. Siziň bilen sizem diňe biziň bilen. Ýene kullerde görüşýänçe hoş sağ olun elbetde. Özüňize hoş geldiniz.